Esselamu Aleyküm dostlar. Germanya'dan ulakan salam size. Canınız sağ mı sağmanıyorsunuz mu? Yetip gelen tezirleriniz bilen. Benim tezirliğin ön yanı sizi kutlayın dedim. Hemen bir video düşüreyim dedim. Bugünkü videomuz sizlerle Germanya'ya gelmek için en gerekli vizadan biri Blau Kart vizasını size düşündürüp hem aytıp verecek. Blau Kart vizası bu spesyalistler için. 4 yıl bakalavr okuyan diplomlu spesyalistler için. Bunu almak için senin ya İngilizce dil derecen yukarı olmalı ya da Nemesçe dilin olmalı. Olmasa da oluyor yani iş veren adam şu dil hukmanı diyen bir hat verse onda şonun bilen gelip oluyor. Bunun için bu vizanı almak için size işverenden iş sözleşme gerek, iş kontrakt gerek. Ondan başka da diplomun Germanya'da tasdiklanan olmalı. Ondan başka aylık derecen yukarı olmalı. 2025 yılı malumatlarına göre 4029 euro brutto aylığın olmalı ya da şundan yukarı olmalı. En pesi de 3650 euro olmalı. Ol aytişniklere de hemen zerur olan spesyalistlere gerek. Şimdi bunun ütköşük taraplarını, başka vizalardan ütköşük taraplarını size aytayın. Nämesi ütköşük? Bu vizanı alsan, eğer senin ayağın ya da çağalığın olsa şolary ýanyň bilen getirip bilýän. Onda da dil şerti yok, dil bilme şerti yok. Ondan soň Germanya'da işläp ýörken 21 aydan soň hemişelik ýaşamagy, işlemäge ruhsatnama almagy senin hakyň var. Ýöne bir şerti var, B1 derejesinde nemisçe bilmeli. Eger bilmedik ýagdaýynda 27 aydan soň A1 derejesinde bolsaňam sen hemişelik işlemäge, ýaşamagy ruhsatnama alyp bilýän. Blau karta bu iň gowy vizalardan biri. Bunu almak aňsatda. Bunun üçin sen taýin işiň bolmaly, aýlygyň ýokary bolmaly, dil derejen ýokary bolmaly, ýaşajak ýeriň taýin bolmaly. Şu gelip sırazy işe başlap gitmek üçin. Eger 1 ýyllyk bolsa, 1 ýyllyk vizany, 1 ýyllyk blau karty vizasy diýip basyp berýärler. Men öz başlygym baty, şonuň pasportynda özüm gözüm bilen gördüm. 1 ýyllyk blau karty viza diýip ýazylan. Şol 1 ýyl işledi, 1 ýyl işlän soň işi gutardy, onuň işi dowam etmedi, şonuň üçin hem ýurduna gaýdy gitdi. Men öz bu maglumatla öz tejribemden, öz baştan geçirilerimden size gurrun berýän. Ondan başga da şansın karta bilen gelip Germaniýada blau karta dokumentini alyp bilýäňiz. Sebäbi siz öz uruňuzdan işleseňiz, öz iş tapsaňyz özüň uruňuzdan, ondan başga da aýlyk ýagdaýy ýokary bolsa, dil derejäňiz hem hökmanda eger bäre gelseňiz, bärde o dil derejäňi käm bir üns bermeýärler. Ondan soň sen blau karta dokumentini alyp işläp bilýän. Ýöne munyň ýaman tarapam bar. Sebäbi bu işiň 1 ýyldan az bolsa, egem sen işden çykdyň, täze iş tapmaly bolýan. Şo wagtda saňa 3 ay möhlet berýär. Şo 3 aýyň içinde iş tap bilmeseň, sen ýurtdan çykmaly bolýan. Eger 1 ýyldan pes bolsa kontraktyň blau karta almaga maslahat bermeýin. 1 ýyl ýa 1 ýyldan ýokary bolsa, onda blau karta viza dokument almagyňyzy maslahat berýän. Ondan başga da haýsy viza bilen gelseňiz hem tapawudy ýok ýöne şo bir ýol bilen gelýäňiz, şo bir viza alýaňyz, uzak möhletli viza bolup geçýär. Bulaň bir ady ütke, şansyn karty, blau karta, Schengen viza garaz bulaň ady ütke. Ýöne şo bir ýol bilen gelýän. Iň esas zatlar Germaniýa gelmek üçin sizin guralyňyz: birinji dil, ikinji gowy iş tapmaly, üçünji bolajak yer, senin adresiň bolmaly. Ine şu üçsi bolsa, siz Germaniýa gelmäni mümkinçiligiňiz 90% diýip bilýäňiz. Ondan başga da men öz tejribemden aýdyn, eger siz Germaniýa viza aljak bolsaňyz, pasaportdan soran dokumentlaryň ählisini bir kemsiz tapşyrmaly. Şonda siz viza alyp bilýäňiz. Eger siz
Kemkäs dokument tapşyrsaňyz göni size atkaz berip bilýärler. Egerde size şu dokumentla uğrat diýip mail ýazsalar, meselem siz dokument tapşyrdyňyz, kemçilikler bar. Size mail ýazsalar, şu 2-3 dokument uğrat diýip ýazsalar, siz hem şonu derew uğratsaňyz, ana şonda size wiza çykýar. Eýem size şu dokumentla uğrat diýip sorap ýazsalar, sizin wiza aljagyňyz uşo 100% diýip pikir etip bilýäňiz. Ana onda näme, indiki ýyl täze videolarda görüşýänçäk, janyňyz sag bolsun, sagman täze ýyly geçiriň, täze ýylda da görüşmek nesip etsin.